Essalawmaleýkim hormatly dostlar we tanyş-bilişler. Men Tuwak Gylyç, Kanada türkmenleriniň biri. Men öz gezegimde hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowiçe ýetip gelýän doglan gününi tüýs ýürekden gutlaýyn diýdim. We şol gutlabam şu suraty begenjime gül gowşuryp duran suraty goýdum şu taýda. Hormatly Gurbanguly Berdimuhamedowiç, doglan günüňiz gutly bolsun, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Ýurdumyz mydam siziň saýaňyzda parahat bolsun. Mydam parahatçylygy söýeýliň, parahatçylygy gowy göreýliň. Halkymyz bir gün aç bolar, bir gün dok bolar, emma bu gün geçer gider. Emma hiç haçan uruş bolmasyn. Şu öz bilşiňiz ýalak hormatly ataňyz, hormatly kakaňyz ikinji jahan urşunda uruşda özüni görkezdi. Watan üçin, il-gün üçin urşup, Watana, Watany gorady. Bu gün bolsa siziň gezegiňiz Watany, ili-güni parahatçylykly ýagdaýda gorap otyňyz we ýuwaş-ýuwaşdan ony ösdürýäňiz. Oňa guwanýas we buýsanýas. Şo guwanjymyza, buýsanjyma begenip, doglan günüňi gutlaýyn diýdim we şu suratam goýaýyn diýdim we il-gün bolsa gül gowşuryp, niräk barsaňyz parahatçylygy söýüp, Parahatçylykly alyp ýurt ýurtda dogry syýasaty ýöretip barýaňyz oňa guwanýas we buýsanýas. Inşallah nesip etse ýene gelejekde Türkmenistanyň gazy, nefti, baýlyklary daşary ýurda çykar. Ýaňky eşidişime görä Türkmenistandan Owganystana, Owganystandan ýene Pakistana, Pakistandan Indiýa şeýdip ýene Ýewropa çykar. Şolam her ýurtdan hem tranzit bolup çyksa Tranzit bolup gitse şo ýurda uly peýdaly. Şu alyp barýan siziň öz parahatçylykly syýasatyňyz şuny görkezýär. Bu bolsa mundan gazdan, neftden, Türkmenistanyň baýlyklaryndan girýän girdeji has türkmen öz halkyna, iline, gününe nesip eder. Oňa şek-şük ýok. Alyp barýan syýasatyňyz daşary ýurtlarda, daşary ýurtlar bilen aragatnaşykda, Ýewropa bilen, indi goňşy ýurtlar bilen parahatçylykly alyp barýan syýasatyňyza tüýs ýürekden guwanýan we buýsanýan. Size jan saglyk we ýurtda parahatçylyk isleýän. Bütin dünýäde, bütin dünýä türkmenlerem guwanýarlar, buýsanýarlar. Hasam parahatçylygyň gadyryny Owganystan türkmen doganlarymyz bilýär, Eýran türkmen doganlarymyz bilýär. Yrak türkmen doganlarymyz bilýär, Siriýadaky türkmen doganlarymyz bilýär. Başga ýurtda ýaşaýan türkmen doganlarymyz bilýär. Bir uruş gören adamlar, gan dökülip ýören ýurtlarda zatlarda olar gadyryny bilýärler. Şonuň üçin biz size guwanýas we buýsanýas. Mydam şu ata Watanymyzy, ilimizi, günümizi şuny ýaly parahatçylykda alyp baryň. Şu alyp barýan içki we syýasatyňyza tüýs ýürekden guwanýan we buýsanýan. Doglan günüň gutly bolsun janyň sag bolsun başyň dik bolsun ýurdumyz mydam parahatçylyk parahatçylykda ýaşasyn ata watanymyz ilimize guwanymyza guwanýas we buýsanýas ýurtdaky organ işgärlerine immigrasiýa bölümlerine ýolbaşçylaryna şonuň ýaly içeri işler ministrlikine waýennylara ýaňky Esgerlere hemmesine şu türkmen döwletiniň serhetlerini parahatçylykly alyp barýaňyz, gulluk etýäňiz, guwanýas, buýsanýas. Siz ulukan uly iş bitirýäňiz. Şu parahatçylyk üçin hem uly çykdaýjy bolýar. Az çykdaýjy däl, her gün pylança pylança müň dollar çykdaýjy bolýar. Ol az pul däl. Ol diňe parahatçylyk üçin. Biz parahatçylygy söýýäs. Sebäbi parahatçylygy ata-babamyz söýüpdir. Hiç haçan türkmen Bir ýurduň üstüne çozup barmandyr, uruş töňkemändir. Haçanda, haçanda bolsa türkmeniň üstüne uruş töňkelipdir, ýa ýurdumyza töňkelipdir, şonuň baýlyklaryna göz tikipdirler. Şu eger-de Türkmenistanyň öz baýlyklaryny öz öz bile daşky duşmanlaryň isleýän bahalaryny berilse, onda bula demokratik diýip tanaýarlar, onda azat azat tanaýarlar. Şonuň üçin hem daşary ýurtda köp propagandalar biziň türkmen döwletimiziň garşysyna gitýär, onuň Özüňiz ägädirsiňiz we düşünýändirsiňiz we bilýändirsiňiz, halkam ony gowy bilýär. Radioň üsti bilen, telewizoryň üsti bilen, başga zatlaryň üsti bilen, gazetleriň üsti bilen, hemme zatlar şol, ýa-da dini düşünjeleriň üsti bilen ýurdy bulaşdyrjak bolýarlar, dürli-dürli ýagdaýlar bilen. Şo hemme zat üçinem biziň içki howpsuzlyk komitetimiz Türkmenistanyň ata ata Watanymyz hemme zatdan ägäh we bilýär. Şoň üçin hem gije gijesini gündiz edip işleýärler köp sag boluň başyňyz dik bolsun mydam ata watanymyza ilimize guwanaýlyň buýsanaýlyň ilimiz günümiz mydam abat bolsun mydam toý bolsun tomaşa bolsun. Hiç haçan türkmen halkymyz hiç ýerde hiç haçan ýas tutmasyn. Tutulan ýaslar bes, ýeterlik şol. Hoş sag boluň häzirçe.